Bizim mehmannamada çay hödüretmen wagty gelýär diýen gaýdym. Çay hödüret de. Çay diýen. Çay diýen. Ramu, sen gidip bilersin. Senden olan vaqtda waqt çeyneklerden gövden hiç yerini ağırtmadın değil mi sen? Vah hey, hanım başlaverin. Dediğiminde turayta oyken vaqtım yüreğin, haşiten yine biraz otursanız lan. Yok, inansak da bizim gitmer vaqtımız oldu. Son bir gün gelayerse, biz yokman geler sağ oturun, bolya sağ olun. Son gelayer. Ay, beydik gitmeniz bir hili boldu. Cenaplar dursanız lan, haş etken, Hudaýyň hak üçin saklansanız lan, Cenap çay tori, siz maňa ynanaý, zita ören edepli atyllygyzdyr. Haş etken, senizi beýdip taşlap gitme, sizin göwnüňizden turmaýan o beýleni hemiş etdi. Oň ýazy ýoga, ýalbarýan men size, men gar halyma haýpyňyz gelsin. Haş etken, ýalbarýan size. Başlan yöne bil. Azırdan Ravi, bu yılı ayal edin, valmanız haş dedi. Doğrusu sizin haşınız duydansız olur. Yalvaryan. Allah'ın hak için onu öyle. Yok İnecan, gerek gel. Yalvarma. Gerek gel İnecan, gerek gel. Ravi, sen gidiyen mi? Hova, baryan. Kavuşalı. Beytmellerlim. Bu siz mi? Dağı başka kim olsun? Sen hatıra çeksin urmak bana ağır tegiye. Şoň üçinem tağa göňüllük bermere geldim. Gam çekme. Ravil kimmişim? Ine başka da goýyplar bara. Men öz günüme goýum. Maňa eliňizde girmeň. Nehil ajaýyp sözler. Günüme goýun, eliňizde girmeň. Asyl sen gürläp emilýän ekeriňe. Men taňa ýaraýan gerek. Hary gönüňden gel edýdim. Yok. Gidin şu yerden. Haş edyen maňa degmen. Degemden äme, men taňa azyp ýaraýanlaryna, men töýgüden ölýän düşünýärmi, men sen töýýän, men sen bolamok. Aýrylyň, Enecan! Maňa azar bermen. Men taňa aşyk boldum, men sen töýdüm. Näçe wagtdyr men sen töýgünden ezir çekýän. Düşünýärmi? Men sen diýdarlygar boldum. Korkka. Ne molly? Benim bak oğurdağı ilaydım kaya. Vaye, kim aynan öldük ha?
O Zita hesiyalda seni de mi? O yerde bolmaly. Jogap ber hanymen gapçygym otok sen ýyglap gördüň ýaňy. Awa näme boldy? Näme Men boldy? gapçygym oglady. Gaýda, o ýalan sözne ýerim boldy ýa. Senden soralana jogap bererdiň. Näme boldy Ramji? Zita otogymy ýygnaşdyryndan soň men gapçygym tapyp bilemo. Onu şundan başga kim oglasyn? Senin çöreği ýan ýeriňe haýynlygy uğurlugy ýürýärmiň, he? Ay, bu zatlaryň hemmeti ýalan. Men oň pulny alamok. Inanmasaňyz otogyň için barlak göreýin. Kavşalya, berde pulumam kapçıngam yoktuğunu belki ölüm göz yetirerdin ha? O pikir, sen aňyrsyn barla, menen bärdin barlaýyn. Ýür barlaly. Ha, şeýle. Ine gapçyk. Vay, onu sen alıpsın da haramzada kezzaplı ikenim. Nähil oğurluk etmeliň entek men taňa gowjy görkezerdim. Adara galmy uyam, onu özüm oňaryn. Taňa garanyny bulugurdan men tejribem yeterlikdir. Hany gelýärik. Ramji çaklansana beytmesene. Ne al onu, ne al haram oğru. Al gerek bolsa sana. O meselesiniz lan, saklasana lan onu. Ne almytyň al. Oňa degmeň diýen eşitýäň. Al geregiňi haram oğru. Degmeň men balamy urmaň. Degmeň ýalvarýan size. Ramji tursana, Maşakylyň saklasana. Ine can men halat et. Olinni saňa rahat diýip bilmem. Hany bärik gel. Ine can maňa kömek et. Ha işte diýen, oňa degme Ramji, oňa degme diýen. Oň näme ýadygy bar? Ağla kempir. Jöne bilip goý bu gyýda tebermegi men detepmekçi dällerin düşünýärmi detesmen. Gerek gel mehribanım, ağlama balam, ağlama. Vay, bu ne molluk diýsene, nirde gizlenip ýörkä? Asal sen berde keniňe. Ne mollu? Ýeme şekilleri ýazatdan bihabar, ol ýere için bir de nähil hukka taýarlanyp bir bilsedim. Bu gelegem sana yaranyp bilmedim. Wah, ýok, ol bu gerek öýden gaçypdyr. Bizim Zitamyz öýden gaçyp gitdirmi? Awu ol meňeden ähli ýaşylym üstüne atanak çekip meni maskar etdi. O sen qaharyn getirmeni şükür et Kavşalya. Ýogsa biz oň näme üçin öýden gaçyp gidenini bilip bilerdik. Men on tensizem gowulýar. Ýöne bilinni näme etmeli? Burada da etmeli, ortol näme etmeli or? Gözlemeli, polisiýa habar etmeli. Goýulun tapsynlar. Bolýa häzir onu garas. Täkin maňa ber diýen. Ol ahir gaçmagy ýüregine döpdir. Belki aklyna aýlanyp ýygyna gaýdyp geler. İçiň ýansyn näme ýaly. Ramjydym şu wagt diýelä gitdi. Bolsana diýen men. Bol diýdiler. Alio polisiýa bölümi ka? Hawa inspektor dinleýär. Sizi Cenab Badrinat diýmeli diýe. Bizim gaçyp giden ol ýiten näme ol ýegençämiz o. Ol öýden gaçyp gidipdir. Bilýärmi? Oňa Zita Zita oň ýaşyn sorýa. Ýaş diýen. Ol 17 ýaşynda. Bir gaty binjal bolýar. Näme üçin gaçyp gitir diýenmi? Oly men ol näme de? Ha, on kelledinde biraz nihazazlık vardı, Siz gowsy polisiýa gelin. Biz ähli zat anyklamaly. Uy ýoksa da siz ýanyňyz bilen oň suratyny mı getirin? Bolýa, biz baryp ähli zat ýekmejik gurrun beraýer. Eger onu polisiýada Ramuda tapyp bilmese, biz aklawjydan ýeke şaý pulam alyp bilmer. Ey Hudaý jany, bizi betbaççylykdan halas edeweri. Hey, Dita, sana näme? Yer köp garaşmalmy? Ol entek naharını medinmedi. On badara diýip bir wagt çykyp gidişi. Ditam göwünde degelenmer o naharına minetin goýdy. Hey, Daydajan, Dita iýmeli bolsa, adamdan kemalasy ýok, Hudaýyň işte baryn beripdir. Bir ýerde ne görersiň, kellesini gyzyryp çağalar bilen daş oýnap oturanlar.
Şeyle mi? Men masa ona uzaklıkın qaraşıp otin. O olsa daş oynayami. Sen çının aydiyanmı? Men näme mudama izarlap görünmi. Men işim del. Göne men sana aydayn olacak. Man çağırırın daş oynayandır ne göre. Sen gıycağı şu menden almatın alarsın. Ha, dayıcan? Men ona edenettilik nemedigin görkederin. Bugün onku uğruna ol yahu. Şeyle, sizde yine daş çağızlar var. Hava yine al saklı da bu. Ana bolli, hani getirin. İle bolli, minki kimiş yaşını bol ya. Yaşın mı bol ya? Yok bu olmadı. Sen çıdıktan geçtin. Bunun adalasız ol yahu. Sen bana tesir verme. Bol saklap durmadı. Tirakın sana ho. Bidar ettin. Bu bana neşil oynamalığı öğretecek ol ya. Sen ne mi oyun bilen mi? Hava bilen. Men sen köçeden tağalar bilen oyunu geçağalar uğrattım men. Çok asker. Senin ecene şeydi kulak atmalı men. Men sana uzaklığa qaraşıp otuyorum. Men bugün kun sen yadыңdan çıkmaz yal ederim. O sana ömürlük tapırsın. Sen perdedin rahatsın aydan kovular yoksa men sana qaraşıp otuyorum. Men nämesin sana? Sana men Siz men tayak bilen ursan bolyanlar dip fikir ediýäňiz mi? Men beýle adamlardan dällerin. Men sizi terk ederin. Senin ecene hayvat amatam bolyanmy? Rakka tutany. Hani durany gelýär deme sana. Doğrudan ama ol üýden gaçyp gidäm mümkin. Ýeri tayak bilen urýan o näme etmiş? Tayagyny salat ýön ýenjip dursun. Bolmada. Şeyle mi? Ben adam bolýandaky eşi. Men sana. Sana ne bolli? Ullukan bolum ağlap dursun. Göwnüňe diýdilermi he? Ya urdularmy? Hani gürlesene. Gürlede näme dursun? O vara men pulumy. O men pulum aldy. Düşnükli. Oyunny puluň utdurup inem ağlap dursun. Başda oynamalydy kininde. Bolya hani ýör. Oğlanlar 3 kartın bir dinan tapan pul alya, dinan tapatıp pul goya. Han oğlanlar tapın dinanı nirdir. Sen näme görüň okmy? Ine dinan sen öňde dur. Sen bu çağan pullaryny almagan inen hetdi. Men näme oyna diýdim, oňoýdy. Sen onuň oyun näle kezaplyk bolýa alan pullaryň derre wyzna gaýtar. Gaýtyrmanda näme dersiň? Ine göräýärsiň. Şey dip ýakanyň tutoruna polisiýa tapşyrar. Ýakany goýber o polisiýa eltirmiň sen meni. Şeyli matyl, hani göräýärsiň. Goýber ýakany. Bu kezap açaçan adamlary alýar. Men näme dip durnaýyn? Sen onu häzir inspektora gurrun beräýärsiň. Salam inspektor. Salam jenap. O köçede kart oynap kezaplyk edýär. O ullar dälle hatda şu çağlaryň allap ýör. Ýoklaýdy maňa töküp. Kim bolsana? Sen öňkärine taşlamaňsyň ejene? Ýoklaýdy başlyk bolan. Nalapçı? O senden näçe pul aldy? 20 rupi. Onu ya tutsagatda jürsünden hem 20 rupi çıkarda çağa ver. Dur emtak gitmesen. Eger yine bir gedek pulu kart oynaýsan, sen hem tutsak etmeli bol. Barny gidiver. Sen hem gidip bilersiňiz. Yoksa da siz men ýanyna gelseňiz, maňa sizin görkezmäňiz gerek. Men görkezme? Hawa. Oturup bilersiňiz. Men görkezme bermäge razy. Ýöne kadiýetde çykyş etmäge garşy. Dogry men çykyş etmäge haly, ýani ýöne berdi däl. Şey diýsene men düşünýän. Ödüm günahkaranyň ornuna däl diýsene. Onu özümün bilýän, men jinayatçylyk edem oga. Alo, kimmi? Badrinatmy? O tapally gelip bilerdiňiz. Hawa. Hökman. Hawa. Därt otyr. Oňa ýyzynyň gelip bilerdiňiz. Gel beriň. Sora beriň, men görkezme bermäge taýýar. Onu gelin şundan başlaryň. Sen öýden gaýdypdyň, belki ýylyňa gaýdyp barasyň gelýänler, ha? Ýöne olar men üstüme gyýgyrmajykdyklaryny, men bilen dawalaşmajykdyklaryny söz berseler, şonda men baraýmagym mümkin. Men sana gatyp düşünýän, ýöne sen hoşlaryň eýe berip gelýär. Seversen öýüňe barmaly. Kim gelýär? Sen daýyň gelýär. Men daýym gelýär. Hawa, daýym hem daýdan. Men hiç hili daýymam ýok daýdym. Düşünýän, belki garnaşlyk gatnaşyklaryny girlemeň deruli ýokdur. Beýdip gatnaşyklar harlap bilmersiň, Zita. Zita?
Inspektor, maňa dowluli mer git diýerler. Ondan men hiç daimam yok, daýdamam yok. Ey bu akçaşam kıyı saklan, eşdiyem tutun onu, saptırma, önünden bolun, dur diyen gitme. Dur, değil sapmasın, dur diyen. Hani bolsana, bol, kapıyı açsana. Vay, bu ne molluğu? Cenap inspektor, bu men diyen. Men geldim inspektor. Hanne yegen çim zeytin dedi. O beyarda deydiniz ölün. Ey Hudaycan, bilmedin de. Ya koryak seyredin. Kıydım, düşe yasak. Düşsene kıydım. Düşen mehribanım. Kolsa sen ödün geleysene, çiğşesi. Yürüyen oyun o hakikattanım aklından alasıp duruyor diyen. Zita, bir tanımadın mı? Men dayım bu da dayıdan. Sene ar korodun enleyen oğulsa temiz tuğu. Biz seni akıtmak için iyiydim, ben ellik kıydım. Siz neymi, men berdinekiler yağlı, men dükkanını satın alınız mı? Hani diskoğuluktan aşak. Kulağa senin kahar bitirecek olmaz Zita. Men her sana diyen, in çok gerek. Düştüğüne düş, o da fırlan patı işe diyen. Yok inspektor, azara kalmam. Hiremin hiyen düşüp gelyen. Oo, daycan. Kıydım. Ay, çişicik. Men işmeme del olin, sen bir kili bolgusuz atrak etmişsin. Ne mi diyecek? Cenab inspektor onunla bir öğreyen cemil akıdı verecek. Dünya çetiydi. Kızın sonunda da ulu hayır edersin. Yürüsene. Gelir gidiyen. Biz size öğren minnettar. Kasım minnettar.